Edi vatandaşlar, 2025-nji ýyl halkara parahatçylyk we ynançmak geli tamamlanyp barýar. Ýene az galymdan täze 2026-njy ýyly garşylar. 2026-njy ýyl Günnäger müçenamasy boýunça ýylky, ýagny bedew ýyly. Türkmen halky öz arzuwlaryny, belent maksatlaryny ahalteki bedewleri bilen baglanşdyrýar. Ahalteki bedewi biziň buýsançymyzdyr, şöhratymyzdyr. 2025-nji ýyl garaşsyz watanymyzyň täze taryhyna halkymyzyň durmuşyny üstünliklere beslen ýyllaryň biri boldy. Bu ýyl Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadağymyzyň döwletli tutumlary, tarihi başlangyçlary hassa rowaşlany. Ýurdumyzy güllä sürmäge, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini hassa ýokarlandyrmaga gönükdirilen maksatnamalar üstünlikli durmuşa geçirildi. Berkarar döwletimizi durmuş ykdysadydan ösdürmek maksady bilen täze etraplar döredildi. Diýarymyzyň ähli ýerlerine döwrewap mektepler, çağalar baglary, saglyk goraş, sport desgalary, medeniýet edaralary, önümçilik binalary, başga-da köp sanly desgalar ulanmana berildi. Bagtyar maşgalalaryň müňlerçesi täze jaly bolmak bagtyna eýe boldylar. Ýalnys energetika toplumuna degişli iri taslamalar durmuşa geçirildi. Türkmen maşdaky nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň neft we neft önümleri uýulýan gämi duralgasy işe girdildi. Gahrman arkadağymyzyň gatnaşmagyna Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň esasy tapgyry bolan arkadagyň ak ýoly bilen Serkedawat Hırat gaz geçirjisiniň Awganistanyň Hırat welaýatyna barýan böleginiň urluşyna badalga berildi. Ahal welaýatynyň Bäherden etrawyna Bäherden keramik önümleri karhanasy, paýtagtymyzda çüýçe önümlerini önürýän karhana, Balkan welaýatynyň Esenol etrawyna Agasu arasylaýjy desgasy, Garaboguz köl aýlagynyň üstünden geçýän avtomobil köprüsi ulanmana berildi. Lewap welaýatynyň Türkmenawat şäherindäki kimya zawodyna mineral dökünleri önürýän toplumyň, Balkan welaýatynyň Türkmenmaşy etrawyna karbamid önürýän toplumyň gurulşyna badalga berildi. Türkmenmaşy Garaboguz Azaqstan serkedine çenli barýan avtomobil ýolunyň gurulşyna hem girişildi. Çeýlem Aşgabat şäherine güneşli çağalar we ýetkinjekler merkeziniň gurulşyna badalga berildi. Şu ýyl ýurdumyzyň ahal welaýatynyň Akbuğday etrawyna döwletli mekan, Qaq etrawyna bagtly zamany atly täze döwrewap owalar açylyp bulanmana berildi. Daşagul welaýatynyň Könürgönç etrawyna häzirki zaman bitaraplyk şäherçesi dawraly ýagdaýda açyldy. Arkadaş şäheriniň ikinji tapgyrynyň gurulşy dowam etdirildi. Ýurdumyzda döwrewap owalaryň häzirki zaman ýaşaýyş jaýlarynyň gurulşy hem dowam edýär. Bularyň ählisi watan diňe halky bilen watanlar, döwlet diňe halky bilen döwletdir diýen şygarymyzyň üstünlikli durmuşa geçirilýändigini görkezýär. Edi watandaşlar, oba hoşuluk pudarına geçirilýän özgörtmelerimiz hem rowaşlyklara beslenýär. Edermen daýharlarymyz watan harmanyna 1.400.000 tonnadan owrak ýokarkyly buğday hasylyny tawşaryp, şertnamalaryň borçnamany üstünlikli ýerine ýetirdiler. Ýygnalan bol galla hasyly mähruwan halkymyzyň berkarar watanymyzyň baýlygydyr, saçaklarymyzyň rızkal bereketidir. Gelecekde hem owat ähmetkeşlerini ykdysadydan öwüslendirmek, pudoň maddi enjamlaryň büniýadyny berkitmek boýunça netijeli çäreleri durmuşa geçirer. Ýurdumyzyň neft gaz, ulaw aragatlyşyk we sowda toplumlaryna hem köp işler amala aşyrylýar. Bu toplumlar berkarar döwletimiziň gazanýan ötüşlerine münasip goşan goşýarlar. Edi watandaşlar, halkymyzyň saglygy, awadan we bagtyar durmuşy
biziň alyp barýan döwlet siýasatymyzyň möhüm ugry bolup durýar. Tamamlanıp barýan ýylda Aşgabat şäherinde köpüwürli hastahananyň, Ahal welaýatynyň Tejen şäherinde köpüwürli hastahananyň, Şeýlem Daşawuz welaýatynyň Daşawuz şäherinde enäniň we çağanyň saglygyny goraş merkeziniň gurulşyna badalyga berildi. İnsan saglygyny goramak boýunça alyp barýan işlerimizi geljekde hem dowam etdirer. Alym we bilim ulgamlaryna hem netijeli özgertmeler durmuşa geçirildi. Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutunyň Döwrowap okuw binalar toplumy, Halkara Tenagatçylar we Telekeçiler Universitetiniň binalar toplumy we başga-da köp sanly bilim maksatly desgalar açylyp ulanmana berildi. Ýaş nesillerimizi sport bilen meşgullanmaga giňden çekmek, ýurdumyzyň halkara sport awraýyny hassa belende götürmek ugrunda hem uly işleri alyp barýar. Şu ýyl galkynyş milli aty sünnäki oýunlar topary Monte Carlo Halkara Festiwalyna baş bayraga münasip boldular. Arkada futbol topary hem halkara ýarşyna ýeňiş gazanyp ýurdumyzyň halkara sport awraýyny hassa artdyrdy. Türgenlerimiz dünýä derejesindäki ýarşlarda üstünlikle çykyş edip bayrakly orunlara münasip boldular. Biz geljekde hem ýurdumyzda sportdy ösdürmek boýunça alyp barýan işlerimizi dowam etdirer. Hormatly adamlar, biz milli medeniýetimizi ösdürmek, mirasymyzy gorap saklamak, wagt etmek boýunça hem giňgerimli işleri alyp barýar. Halkara parakatçylyk we ananşmak ýylynda Aşgabat şäheri UNESCO-nyň öwrünji şäherleriniň bütün dünýä toruna girdildi. Şeýlem türkmen alaway itlerini ösdürip ýetişdirmek sunugaty UNESCO-nyň adamzadyň maddi däl medeni mirasynyň sanawyna girdildi. Geçip barýan ýylda halkara derejede durly medeni çareler, medeniýet günleri ýygydarly geçirildi. Geljek ýyl medeniýet hepdelegini Balkan welaýatyna ýokary derejede geçirer. Edi watandaşlar, şu ýyl ýurdumyzyň başlangyjy bilen Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan Türkmenistanyň hemişelik bir taraplygy atly kararnama bir agzdan kabul edildi. Munyň özi bir taraplyk siýasatymyzyň münasip dowam etdirilýändigini ýendewrigede görkezdi. Halkara parakatçylyk we ananşmak ýyly hem-de ýurdumyzyň hemişelik bir taraplygynyň 30 ýyllyk münasibetli halkara derejede köp sanly çareler geçirildi. Awada milli siýasatçylyk dowlagyna Birleşen Milletler Guramasynyň deňde çykalgasy bolmadyk ösüp barýan ýurtlar boýunça 3-nji halkara maslahaty ýokary derejede geçirildi. Bu gorda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan awada siýasat jarnamasy atly kararnama bir agzdan kabul edildi. Şeýlem ýurdumyzyň başlangyjy bilen Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan Birleşen Milletler Guramasynyň durnukly ulag boýunça 10 ýyllygy hem-de durnukly ötüşi üpçün etmekde ygtybarly we durnukly energiýa birikmesiniň esasy orny atly kararnamalar bir agzdan kabul edildi. Awada milli siýasatçylyk dowlagyna geçirilen häzirki zaman jemgyýetinde dinanlaryň orny durnukly ötüş maksatlaryna ýetmek ugrunda halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmek atly halkara maslahaty hem möhüm ähmiýete eýe boldy. Halkara maslahatyň jemi boýunça jemleýici resminama kabul edildi. Halkara bir taraplyk güni münasibetli geçirilen halkara forum şanly ýylyň iň esasy wakasyna öwrildi. Ýokary derejede geçirilen halkara forum boýunça Aşgabat jarnamasy kabul edildi. Bu forum parakatçylygy söýüji döwlet hökmünde ýurdumyzyň awraýyny hassa belende götürdi. Hormatly adamlar, ata watanymyzy mundan beýlekde ösdürmek maksady bilen biz ýetip gelen 2026-njy ýyla garaşsa baky tarap Türkmenistan bedewatly at baradyň mekany ýyly diýip at berdik. Hoş niýetli arzu umytlar bilen garşy alýan täze ýylmyzda
mukaddes garaşdyrlygymyzyň şany 35 ýyllygyny belläp geçer. Watanymyzy bagtyarlygyň we rowaşlygyň mekanyny öwürmek ugrunda ihlas bilen rahmet çeker. Ezi watandaşlar, ýene asalymdan täze 2026-njy ýyly garşalar. Şu pursatda siziň ähliňize berk jan saglygyny we täze üstünlikleri arzu edýär. Täze ýyl awadançylygyň, rızkal bereketiň ýyly bolsun. Maşgaly ojaklaryňyzda agzy birlik, döwletlilik ýar bolsun. Täze ýyl rowaşlyk bagt getirsin. Täze ýyl bedewady bilen ähliňizi maksat murada ýetirsin. Täze 2026-njy ýylyňyz gutly bolsun.